Ine alja. Gördüňiz. Tamam O şu işe verdim de adam başına 100 manattan düşýär. Buna men 100 manatym. Na. Men-ä hiç zat iýmedim hem dogrymy aýdaýyn. Diňe çaý içdim dietada oturmana. Menä seredibem ýetişmedim o. Tortdyra bardagda bir manat berjek näme o. Menä bara diňe kompot içdim ondan şuň ýasyny içdim boldy başga zat içmedim. Iýmedim hem içmedim. 8 manat. Utançly bolýarsyň. Ýene-de dost diýen bolýaň-da. Eý, dostuň arasynda pul oýnaýaň-ow. Men palançy iýdim, sen näme diňe çaý içdim, 30 manat. Sen aslynda sen näme adama 100 manatdan düşýär diýip. Aly dost üçin-a sen ýöne töläp bolanokmy şony? Sen näme? E seňki dagy 1 manat beren bolýaňmy? Adam o.